Üçüncü insan. After Merjen Meradaliyev. Söýgü bilen baýaýar dünýä. Açylýar gögünleň näzip gonşasy. Bolun elmadama wepaly söýwe. Syýrylyp düşmesin onuň sırçasy. Saklan sevgiňizi gyýawellerden. Sizin bagtyňyza badak atmasyn. Goran gala bolup yalan sözlerden aşyk yüreklere garap atmasyn. Bolun iki wöwre bir yürek bir can. Söýgü ömrüňiziň bölegi bolsun. Araňyza girjek üçüncü insan. Diňe yüregiňizden önüni bolsun. Diňe özüňizden önüni bolsun.